Salamat Vatan TV YouTube kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Yurdumyzdaky we dünýädäki täzelikler bilen ýakynan tanışdyrýan saýlanan habarlar gepleşigimiziň ýene bir sany siziň bilen. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 12-nji iýulyna sanyna Türksoy gurulmasy Maltumly Praga bagyşlanan maslahat gurunady. Türkmenistan Demirgazyk Günortak halkara ulug geçelgeti şertnamasyna goşular. Yaponiýa hakynaky kitaplaryň 156-sy döwlet kitapxanasyna sowgat edildi. Türkmenistany toporlar ýüpek ýoly halkara rallysyna üstünlikle çykyş etýärler ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin näwolda habarlarymyza giňişlen geçelim. Türksoy gurulmasy Maltumly Praga bagyşlanan maslahat gurunady. Türkiýe medeniýetiň halkara guramasy tarapyndan Günnogurun beýik akyllary we şahyry Maltumly Pragaýynyň dowlan gününiň 300 ýyllyk münasibetli Maltumly Praga we Türk dünýäsiniň edebiýaty atly halkara alma maslahat gurunady. Oňa Türkiýe medeniýetiň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew, Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyna adatda naşar we dowla ýarly ilçisi Mekan Işanguliýew, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Maltumly adynaky dil edebiýat we milli golýazmalar institutynyň direktory Dawud Orasehedov we beýleki mihmanlar gatnaşdy. Şeýle hem halkara alma maslahata Gazagstanyň Türkiýe Respublikasyna adatda naşar we dowla ýarly ilçisi Yerkebulan Sapiyew, Qırgız Respublikasynyň Türkiýe Respublikasyna adatda naşar we dowla ýarly ilçisi Ruslan Kazakbayew we Türkiýe dünýäniň injenerler we binagarlar birleşiginiň ýollaşygy İlyas Demirjow hem çağırly. Türkiýe medeniýetiň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew öz çykyşynda Maltumly Pragaýynyň türk dünýäsi üçin ören möhüm şahsiýetdigini belläp, bizdiň bir Türkmenistanyň däl eýsem, tutuş türk dünýäsiniň buýsanjy bolan Maltumly Praga uly hormat goýýar. Oň bize miras hökmüni galyran öýdoşlyk goşgulary we pertepesi häzirki wagtda dogunluk halklarymyza ýol görkezji bolup dur diýip çykyşyna aýdyp geçdi. Maslahatda Ankara Uniwersitetiniň professory Melek Erdem we dosenti Berdi Saryýew, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Maltumly adynaky dil edebiýat we milli golýazmalar institutynyň hünärmeni Gazalul Tagandurdyýewa, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Maltumly adynaky dil edebiýat we milli golýazmalar institutynyň hünärmeni Bayram Mika Toýlyýewa we Türkiýe Respublikasynyň köp sanly ýokary okuw mekdepleriniň professor muallimleri çykyş etdiler. Maslahatyň ahyrynda Türkiýe medeniýetiň halk guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew tarapyndan oňa gatnaşyjylara hormat hatlaryny goşurdy. Türkmenistanyň Demirgazyk Günortak halkara ulug geçelgeti şertnamasyna goşular. Russiýa Federasiýasy Türkmenistanyň Demirgazyk Günortak halkara ulug geçelgeti şertnamasyna goşulmagyny degişli resminamany kabul etdi. Şeýle resminama Russiýa Federasiýasynyň premier ministri Mikhail Mishustin tarapyndan gol çekildi. Bu barada TASS habarlar ullugy habar berýär. Russiýanyň ulug ministrliginiň Russiýanyň daşary işler ministrligi hemde beýleki gyzyklanma bildirýän degişli ýerine ýetirjek häkimiýet organlary bilen alalaşyk esasyna taýýarlanan Rus tarapynyň Türkmenistanyň Demirgazyk Günortak halkara ulug geçelgeti şertnamasyna goşulmagyny degişli razyçylygyny bermek hakynaky teklibini kabul etmeli resminamada bellenip geçilýär. Şeýle hem resminamada Russiýa Federasiýasynyň daşary işler ministrligine Türkmenistanyň şertnama goşuljak baradaky habarnamany Iran Islam Respublikasyna ýetirmek tapşyryldy. Türkmenistan odal hem bu taslama gatnaşmaga gyzyklanma bildiripdi. Demirgazyk Günortak halkara multimodal ulug geçelgeti boýunça hökümdara şertnamasy 2000-nji ýylda Russiýanyň, Hindistanyň we Iranyň arasynda gol çekildi. Soňra oňa gatnaşyjylaryň sany 14-e ýetdi. Taslamanyň maksady Hindistanyň, Iranyň we Pars aýlagy ýurtlarynyň üstaşyr ýükleriniň Russiýanyň çäginden Ýewropa eltmeni gazanmakdan ibaratdyr. Yaponiýa hakynaky kitaplaryň 156-sy döwlet kitapxanasyna sowgat edildi. Yaponiýanyň daşary işler ministriniň parlament işleri boýunça ornunasary Yumi Yashikowanyň ýollaşylygyna wekiliýet Türkmenistana sapar bilen geldi. Saparyň maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň daşary işler ministrligine hemde mejlisi duşuklar geçirildi. Şeýle-de dostlukly ýurdum wekiliýet agdalary döwlet medeniýet merkeziniň döwlet kitapxanasyna Yaponiýa hakynaky ingliz tilinde neşir edilen kitaplary sowgat bermek münasibetli gurulun dawara gatnaşdylar. Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň guramagyny döwlet medeniýet merkeziniň döwlet kitapxanasyna ingliz tilinde neşir edilen Yaponiýa hakynaky kitaplary sowgat bermek dawarasy geçirildi. Oňa Aşgabatda saparda bolan Yaponiýanyň daşary işler ministriniň parlament işleri boýunça ornunasary Yumi Yashikowanyň ýollaşylygyna wekiliýet kitapxananyň işgärleri, köpçülikliň habar beriş terişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bu çäre 2008-nji ýyldan beri bütün dünýäde
hereket edip gelýän Rich Japan Project taslamasynyň çäklerine geçirli. Fiýasy ykdysady çeper edebiýatlary özüne jemleýän Ýaponiýa hakynaky kitaplaryň 156-sy döwlet kitapxanasynyň daşary ýurt edebiýatlary bölüminiň kitaplarynyň üstüne getirdi. Döwrewap kitapxananyň kitap tekçelerini orun alan ýokary hile çapxana usulyna çap edilen neşirler Ýapon edebiýaty, medeniýeti, sungaty, tebigaty bilen gyzyklanýanlara uly gollanma bolup hyzmat eder. Dawaranyň dowamyna çykyş edenler Türkmenistanda ýaşlaryň Ýapon dilini içgin öwrenýänliklerini, ýokary mekdepleriniň altysyna Ýapon dili kafedralarynyň hereket etýänligini şeýledi. Diňe paýtagtymyzyň özüne 12 sany mektepde Ýapon diliniň öwredilýänligini belläp geçdiler. Türkmenistanly toparlar Ýüpek ýoly halkara rallysyna üstünlikli çykyş etýärler. Türkmenistanly toparlar Kazanna başlanan Ýüpek ýoly halkara rally ýarşynyň 13-nji göýerişine gatnaşýarlar. Ýarşyň resmi saýtynyň berýän habaryna görä, bu ýarşda Türkmenistanyň Awtomobil Sporty Federasiýasy tarapyndan Merdan Toýlaýew, Şöhrat Toýlaýew, Maktatmurat Dağatarow, Didar Orazmedow, Begenç Annaýew, Muhammed Gurbanow, Süleyman Annamammedow, Parahat Garliýew dagy çykyş etýär. Ýarşyň uğru Russiýanyň 13-nji sebitiniň üstünden geçýär. Bäsleşigiň esasy bayragy bolan Akbelen uğrunaky görüşe gatnaşýanlar ýarış üçin ketketlenen araşan ýartynyň gowrany geçdiler. Final ýa-da ýapylyş dawrasyna ýene-de 4 tunaly. Rallynyň 5-nji tapyry 557 km bolup ol Orenburg bilen Samara aralygyna geçdi. Şonuň netijesinde türkmen türgünleri gadanýan netijeler bilen bayrakly orunlary eýlemäge çemeleşýärler. Ýarşyň resmi saýtynyň berýän habaryna görä, rally bäsleşiginiň T2 kategoriýasyna öňdüligi rus türgün Anton Melnikov eýleýär. 2-nji orunna Leonid Petrov barýan bolsa, 3-nji, 4-nji, 5-nji orunlary değişiklikde türkmen türgünleri eýlep gelýär. 3-nji orunna Maktatmurat Dağatarow, 4-nji orunna Merdan Toýlaýew, 5-nji orunna Şamrat Gurbanow barýar. Ma'lum bolşýar rally ýarşy jemi 5241 km aralygy geçmeli bolarlar. Onuň 2300 km ýokary tezlikli ýollardyr. Mehribanlar, ene bugünkü size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Ähli habarlar forumuny arkadaş şeker tanıştyrly. Ýaponiýanyň daşary işler ministriniň ornatary Türkmenistana saparda bolýar. Türkmen wekiliýeti Ähli habarlar forumunyň baş sekretary Ahmet Nadim bilen duşuşdy. Balam konzentr önümleri Özbekistana we Täjikistana eksport ediler ýaly habarlary Atawatyn Türkmenistana.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Häzirlik şeýle biz siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun.